Üçlenji jelese dinde mejburçylyk ýoklugynyň hakynda. Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Geçenki jelesede La ilahe illallahyň üstüne gürrüňdeş bolduk. Ki müşrikane Mekke, müşrikane külli jahan we ýehudiler we mesihiler Allah Taalanyň barlygyna, halyklygyna, malyklygyna, razyklygyna Bulaň hiç bir şeki ýokmuşdyr. Emma olar näme diýerlemişdiler? Allahdan başga elah bar diýerlemişdikler. Allahdan başga ma'bud bar diýerlemişdikler. We Kur'an Allah tebaraka ve indiripdir, Peygamber aleyhisselam gelipdir. Şu hakykat düşündirmeden çünki la ilahe illallah. Siz ki Allah'ın kabul etýärsiňiz, emma siz Allahdan başga ma'bud bar diýersiňiz. Allahdan başga elah bar diýersiňiz. Şol Kuran gelip dur, şundan çünki la ilahe illallah. Allahdan başga ilah ýok. Siz Allahdan başga ilah bar diýersiňiz. Indi sada şuny düşündir musulman dogan. Şuny düşünseň, hemme zady düşündigiň musulman dogan. Bir adam fakat la ilahe illallahu Muhammedur Resulullah düşünse, şu bir monitor sana bir, ulakan bir monitor. Sen külli zendegiňde sen şuny öňüňde goýsaň, Sen ohm şundan her näme soraga. Her näme sen şuňa barahym orta oklaga. Şo saňa ýa çyragy sebz berýä, ýa çyragy zert berýä, ýa çyragy gyrmyz berýä. Çyragy sebzi näme? Çyragy sebzi monitor la ilaha illallah Muhammed Resulullah halal şi ediber diýe. Çyragy gyrmyz näme? Haram şi etme diýe. Çyragy zerdiň hakynda näme? Seň elmiň ýok, dogrumyka, egrimika? Şu seni saklaýar. Heniz durmaly sen diýýär. Bir adam beşer diýke, şuny düşünse musulman dogan. Dykgat ediň we-de, La ýok, elahe elah ýok, illallah Allahdan başga. Tebareke we taala. Allahdan başga elah ýok. Elah diýdigi näme? Elah diýdigi laýygy ibadat. We laýygy itaat we laýygy muhabbet. Allahdan başga laýygy ibadat ýok. Ýani diňe fakat Allah Taalany ibadat etmeli. Ibadat üç form bolýar. Ettehiyyatu lillahi ibadeti gowly, we salawat ibadeti jismi, we taýyibat ibadeti mali. Ýani sen diliň bilen bolýan ibadatlar, malyň bilen bolýan ibadatlar, jismiň bilen bolýan ibadatlar fakat Allah Taala'dan çürim. Şondan başga hiç bir zady ibadet etmeli däl. Ettehiyyatu lillahi ibadeti gowly. Diliň ibadaty näme? Ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, doga etmek, şular dilden bolýan ibadat Allah Taalaga. Şu geýipdäki zaty haky çagyrmaklyk. Pes diňe awwal-ahyr gaýry esbap taýdan fakat Allah Taalany çagyrmaly. Daş töwereginde eneň bar, ataň bar, doganyň bar, gardaşyň bar. Daş töwereginde senden habarly adamlar, bulardan kömek alanyň aýby ýok, şoň Hudaý Taala goýan zatlar bi. Emma alemi gaýypden, çünki Allah Taaladan bizden başga habarly ýok. We perişdeler eger habarda bolsa ellerinde hiç ygtyýar ýok. Diňe Hudaýa sygynmaly, diňe şoňa ýalbarmaly. Ol öz perişdeleri berse perişdeleri berer, öwlüýäni berse öwlüýäni berer, pygamberi berse pygamberi berer, şehidi berse şehidi berer. Biz o taýdan işimiz ýok. Emma dessur dähende kulli şol ýöne. Diňe şony çagyrmaly. Tewekkül ner bolar endişe maýa, Gewniňi iber her, iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Şo näme diýip? Şoňki hemme zat şoň elinde. Şol islemese hiç kim gymyldamaýar. Perişdeler ki bizden habarly, ellerinden gelýän iş ýok. Ýogsam Kuranda syrahatan galyban 11-nji aýatda, Sure-i Ra'dda Allah Taala Kuranda syrahatan edipdir. Lehu muakkibatun min beýni ýedeyhi we min halfihi yahfazunahu min emrillah. Ynsan üçin öňünden ardyndan şony ökjeleşip barahym suratynda habardar bolup bererler bar. Tagyp künendeler bar perişdelerden. Lehu muakkibatun min beýni ýedeýhi we min halfihi. Bularyň wezipesi näme? Ýahfazunehu min emrillah. Allah Taalanyň dessuryna görä bular hefazat etýärler ynsany. Pes onda perişdeler bar daş töwereginde, emma Allaň emrine gözeşýärler. Tebareke we Taala. Taňyrsyz ýelek başy gymyldamaz diýýän şi. Onam şo taýdan her bir zat gymyldajak bolsa, şoňa muhtaç bolýan bolsa, biz diňe şo bilen bolmaly. Şol Hudaý Taala bilen sen bolsaň, Çünki şon dessur dähende külli şo galalarynda hiç zat ýok. Alemi gaýypdaky ýatan zatlaryň hiç haýsynda hiç zat ýok, ellerinde hiç zat ýok. Belki Allah Taala dessur bermeli, şo taýdan meni seniň ýalbarmaklygymyz, sygynmaklygymyz, çagyrmaklygymyz, dilemekligimiz şoňa bolmaly. Näme Behawetdini çagyrmaly, Halatdini çagyrmaly, Resulullany çagyrmaly, näme diýip? Çünki bizden habary ýok. Habary ýok, musulman dogan. Habarly perişdeleri çagyryp bolmaýar. Näme diýip? Çünki ellerinde hiç zat ýok. Ol eke habary ýok. Perişdeler ki şu zatlaryň hakynda mämur goýlupdyr özi. Hudaý Tagalaň o dessur beren zady, Kuranda getiren zady. Şular mämur, ýagny emre gözeşip durlar. Et diýse etýär, etmese etmeýär. Olar ki biz ölüp giden adamlary çagyrmaly bolsak, olar ki bizden habary ýok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek gabrynda Ol baran gabrynyň düýpjagazynda Esselamu aleýke ýa Resulullah diýip, o taýda men setlese özüm eşidýän diýipdir. Emma gabryň daşyndan hiç bir nebi, hiç bir weli, hiç kim eşitmeýär musulman dogan. Oňam şu eşitmeýänleri çagyrmaklyk dirden guraýyn önçe mesal. Diri adamda hem daş töweregiňde barda. Zenanaň gitdir hemsaýa, o Akgalada gitýär, o Kümmetde gitýär. Daş töwerekde senden habary ýok. Şu habarsyz sen çagyrsaň, sebäp diýip, wesile diýip, şuňa näme höküm bermek bolar musulman dogan? Adamlar saňa akylly diýermi? Sen şu diri adam senden habarsyz bolany çagyrmaly däl bolsa, o ölüp giden adamlar ki bizden habary ýok, olar çagyrmaklyk nirde akylly gürrüň bolup başlar musulman doganym? Şu taýdan, hä, diýjek bolsaň ýa Allah öwlüýalaryň hormatyna, pygamberleriň hormatyna, şehitleriň hormatyna Allaha sygyn. Allah tebarek we taalaga ýalbar. Hemme zat şoňa da musulman dogan. Pes onda dikkat et öze La ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Ibadat ettehiyyatu lillah iş bolmaly diýdik. Ibadat zabani fakat Allah üçin bolmaly. We salawatu ibadat jesmi ruku sejden fakat Huda üçin bolmaly. Şeýle salam berende şeýle başyň eňme. Şunda ulamalar günah diýipdirler musulman dogan. Çünki sen başyňy fakat Hudaýa eňmeli. Umar Muhtar rahmetullahi aleyh aýrylandan zenanysy aýrylypdyr diýýär. Zenanysy aýrylanda aglapdyr diýýär adam. Osa maňa aýdypdyrlar, näme üçin aglaýarsyň? Onda şu zenana şeýle bir zenana-da diýipdir. Men aňdan gelemde, jeňden zatdan gelip öýe girjek bolamda, şeýle diýä, perdäni zady işikden diýä galdyrar diýip, perdeleri eteräk demişdik, eteräk eňilip girmelmişdik. Perdäňi galdyrardy diýýär. Nädip beýtýäň diýemde, onda aýdardy diýýär ki, seniň başyň Allahdan başga hiç kime eňilmesin diýip aýdardym diýýär. Şundan çim etýän diýip aýdardy. Seň başyň wagt Allaha eňilmeli, eňilmeli musulman dogan. Salam berende başyňy galdyrmaklyk adat. Esselamu aleýkum diý. Başy fakat Hudaý Taala eňmeli. Ruku fakat şondan çirim, sejde fakat şondan çirim, tawaf fakat Käbeden çirim. Türkmen, am türkmen gabryň daşyna eýlenip gezip ýör, şuňa diýýärler ibadat musulman dogan. Nedir etýärsiň bile, nedir. Nezr etýärsiň, haýsy bir zady nezr fakat Allahdan üçin bolmaly. O-da ejaza beren ýerinde. Oňa-da sogabyny kim başlasyn başlamaly. Nezr gaýrullah haram, nezr gaýrullah ibadat. Diňe Allahny, Allah Taalany üçin nezr etmeli. Nezr etdim danışman kakaň ýolunda, nezr etdim falanyň ýolunda, nezr etdim falan ymamyň hakynda. Şular şolaň ybadaty we haram zat musulman dogan. Wagty bir edilýän iş haram bolan soňra şondan iýmeklik de musulman dogan özüne näme bolýar haram bolýar. Pes onda wada la ilaha ýok laýygy ybadaty illallah Allahdan başga. Allahny ybadat etmeli. Ettehiyyatu lillahi ybadaty gowly diliň ybadaty. We salawatu ybadaty jismi ruku sejde bedeniň ybadaty. We tayyibatu ybadaty mali malyň da bilen ybadat edip bolýar. Oňa nezir diýerler, niýaz diýerler, sadaka diýerler. Şu zatlarda fakat Allahdan üçin bolmaly we şular ibadat fakat Hudaý üçin bolmaly. Pes onda wagty bir adam la ilaha illallah diýdi, ýagny laýyk ibadaty ýok Allahdan başga. Ibadatlar älem jahan dünýäň ibadatlaryny sen sökseň, şu üç form ibadatdan başga ibadat ýok. Ettehiyyatu lillahi ibadatu gowli we salawat ibadatu jesmi we tayybat ibadatu mali. Ettehiyyatu lillahi diliň ibadatlary Wes-salawatu jismiň ybadatlary, wet-taýybatu malyň ybadatlary. Şu üç form ybadat başy älem-jahanyň her bir ybadatyny sen pikir etseň şuňa girýär. We şu ybadatlar fakat Allahdan üçin bolmaly, Hudaý üçin bolmaly, etýän ybadatyň ýa sogabyny eger bagyşlap bolýan şekilde bolsa, kime bagyşlajak bolsaň, musulman dogan şu suratny bagyşlamaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Inşallah indiki jeleselerde gürrüň men başardyma görä şu La ilaha illallah Muhammed Resulullah hakynda inşallah öňe sürerin. Ta ki bize belli bolsun la ikrahe fid din diýdigi näme diýdik? Dinde mejburçylyk ýok. Şul la ilahe illallah Muhammed Resulullah düşünseň, şonda mejburlyň ýa mejbur däliň musulman dogan hewara owadan düşünip bolýar. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.